Assalamu alaikum. Evet, tomaç ediyen mekaban tomaççılar, mekaban indeşler, mekaban bugün bugün devafına aitlerin halaş şekerlerin en bir live başı oladan toyda restoranlar bulan bir yerinde bugün toya hizmet etmeye geldik. Elbette biremne meşgul boldan peydanılıp, bugünkü toy diyen, toy ocağı, toy vermedi. Şu anki toylarga bilen tüy sürekten gutlayak Allah jany aşır baktı bolsunlar, bahtiyar bolsunlar. Qapyňyza deňe toýlar bolsun. Bugünkü da baramydy bolsa, birem meşgul aýdymçylarymyzdan biri Alyo Şuanşyýledem. Bugün da baramydy, bereketli maşgala gelen her bir mehmanlarymy ynha görýän bolsaňyz, ýakaban toýlarymyzyň mehmanlaryny şadyr bir ýakyndan ýad gelip ýadga aldyjak. Murat video film studio bilelikde şöyleden toyumluk atpası ilk programadaňyl janyly iniňiz bilen bilelikde toyumly en gyzykly bir gopda alyp baraz. Nefibeden Allah'a ýa-da edil bizden näme kardeşler bolup bilelikde toya gelip duruş pursatlarymyz ýa-da akbarat studio bilen bilelikde toyumlaryň en gyzykly bir gopdary siziň dikkatinize hödürläns. Birden daşşaşma, birden en bagtly bir gopdar bilen biziň ýola galyp. Ýörüdik aparatyr. İsminden kanacana kirpiklen allayın sana Why